Türkmenistanda hayvanlara rehimsizlik, iýdeksiz itleri we pişikleri ýok etmek işine amalaşýan gulluklaryň işgärleriniň olary tutmak we öldürmek üçin ulanýan aýlanç usullary bilen çäklenmeýär aktivistleriň soňky habaryna görä veterinariýa klinikalary hem hayvanlaryň ölýän ýerine öwürlýär. Aşgabatly hayvanlary goraýjylar itlere rehimsizligiň diňe olary tutmak bilen meşgullanýan jemaat hyzmatlary edaralarynyň işgärleri däldi. Hem hayvanlara iýdek etmek we lukmançylyk kömegini bermek ugrunda işleýän veterinar lukmanlar tarapyndan hem görkezilýänligini habar berdiler. Aktivistler Aşgabatda ýerleşýän veterinar klinikalarynyň biri barada görüň berdiler. Şäher veterinariýa karantini Yerevanskaya köçetindäki veterinariýa hastahanasyna ýerleşýär. Itler dar kapasalarda aç we susuz demir gözenegiň aňyrtyna tomuz çydap bolmaýan yssyda we gyşda sowukda karantina saklanýar. Olar gezdirilmeýär. Ýa-da aýlygynç. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly hayvan goraýjy Aýdar adyryň efirde agdalmazlygy şerti bilen görülen aktivistiň sözlerine görä veterinar karantinine düşýän itleriň arasynda adamy diýişlen itler bar. Eger eýeleri alyp gitmese itleri zäherleýärler ýa-da demir bilen urup öldürýärler. Şonuň üçin lukman olary suw we azyk bermegi gadagyn edip çydap bolmajak şertlerde ölmedik itleriň zäherli iýmiti topurmagyny isleýär. Aşgabatly çeşmelerimiz Yerevanskaya köçesindäki bu veterinariýa klinikasynyň itleri ýurtdan äkitmek üçin resmi namalary hem ýazyp berýänligini we onuň bahasynyň 500 manatdygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu agdalan veterinariýa klinikasynyň karantindäki itleriň saklanýan şertleri barada kommentariýa we maglumat almak üçin habarlaşmaga tynançdy. Emma jogap alyp bilmedi. Bu aralykda aktivistleriň veterinariýa klinikasynda düşüren bir näçe suratlary el ýeterli boldy. Olarda itleriň dar we hapa kapasalarda saklanýandygyny görüp bolýar. Suratlary uradan hayvanlary goraýan aktivist çeýledýär. Bu kiçijik it karantin möhleti guturmanka öldü we ýene biri ýaş alabay iti satyn alyndy. 2 hepde gaçyp atalgyda geçirdi we daşuwda bir maşgala iýerildi. Onuň sözlerine görä, gürrüňe edilen alabay tohum itiniň soňky paly amatly bolupdyr. Bu it özüni ýenjen eýetine diýişlen soň karantina düşüpdir. Soň bu it 10 gün karantindan alınman 15 günläp saklanypdyr. Sebäbi onu satyn almak barada gepleşikler bahasynyň üstünde uzaga çekipdir. Sebäbi lukman bilen alabaýyň satyn alynmagynyň bahasy barada söwda edildi we ol 1000 manat sorady. Bu puly ýygnadyk. Soň hiç kim iti kabul etmek islemedi. Sebäbi hususy penahanalar garyp, alabaý itler bolsa aýry-aýry kapasalarda saklanmaly diýen düzgün bar. Diňe Umyt adasy atly penahana kabul etdi. Emma ol ýerde ýagdaý aýlygynç. Köp it açyk meýdanda günüň astynda daňylygy saklanýar. Dip çeşme 2 hepde saklanan itin soňky palynyň has amatly bolandygyny we onuň hor hem ysgynsyz halda daşowda edilip halas edilendigini görüň berdi. Mundan başga da azatlyň habarçylary we aktivistler paýtagtyň jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň itleri we pişikleri awlamak üçin alyp barýan işleri barada habar berip, käbirleriň rehimsizligi bilen tapawutlanýanlygyny aýdýarlar. Ulitler wagşylar tarapyndan öldürilýär. Olary öldürýänleriň biri Hıdır mundan 30-njy etrapçydaky bir kwartira bir kanun girip öý çopon itini rehimsizlik bilen öldüripdi. Emma ol işden kowulmady, gaýtam ony giňden ulanýarlar diýip Aşgabatly aktivist 16-njy awgustda azatlyga görüň berdi. Fevral aýynda azatlyň habarçylary Aşgabatyň 30-njy etrapçysynda hususy ýaşaýyş çaýyna bir kanun giren jemaat gulunyň işgärleriniň ol ýerdäki öý haywanlaryny öldürenligini habar berdi. 28-nji fevralda ýerden bolan bu wakanyň birnäçe şahidiniň sözlerine görä baran 2 adam kapynyň gulpuny döwüp 3 pişigi we bir iti öldüripdir. Ýene bir ulity çoğunlydaky angara ekidipdir. Bu aralykda habarçylar milli tinçileriň we Ýewropa Birleşiginiň işgärleriniň 18-nji awgustda Änew şäherindäki 2 hususy penahana baryp görmegine garaşylýanlygyny habar berdiler. Onsanperwerlik missiýasynyň arasda aýak we ömür ber atly penahanalara baryp görmegine garaşylýar, emma Umyt adasy atly agyr şertli 3-nji penahana barmajagy çak edilýär diýip aktivist aýdýar. Ondan öň 1-nji we 10-njy awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti ýerli ilata öý haywanlaryny iýdegi wagt edýän 10 günlük söýgü we hoşniýetlilik çäresini ygran edipdi. Kampaniýanyň bir bölegi hökmünde Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haywanlaryna ýa-da eýsiz galan haywanlara iýdeg edýän hekaýalarynda ýa-da Instagram ýazgylarynda suratlary hem videolary paýlaşmaga çağırypdy.
Aktivistler hayvanlaryň penahanalarda saklanmagynyň hakyky şertleri bilen tanışmak üçin çoğunludaky angara baryp görmegiň zerurlygyna ünsü çekerler. Angara barıp görseler gowy bolardy. Ýöne ol dowdaha hiç kimi salmaýarlar. Ol ýerde kapasalar ýok. Olar umumy bir ýerde köpçülükleýin helak bolýarlar. Dip adynyň agdalmalygy şerti bilen gürleşen haywan goraýjy aýdýar. Aşgabatda tutulan itleri we pişikleri kabul edýän esasy ýer çoğunudaky zirdi bili gaýtadan işleýän zawodyň çäginde ýerleşýär. Haywanlary goraýjylar bu angary itler üçin konslager dip adlandyrýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri it pişiklere rehimsizlik baradaky habarlara resmi taýdan reaksiýa we düşündiriş bermeýärler. Şol burakdyň özünde de 26 iýulda ýurdun döwlet habar beriş serişdeleri itlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologiki işler barada kanunyň tekstini çap etdi.